Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň medeniýeti ýurdun buğday planyny doldurandygyny habar beren mahalynda Lewap we Daşowut welaýetlerinde gowy çeken daýhanlaryň gözgüýni ýagdaýdadygyny Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Ähli üns gallanyň gowy hasylyny almaga gönükdirildi. Gowy çeken daýhanlara hiç ýyly üns berilmedi diýsek de boljak. Olar tehnika bilen üpçün edilmeýär. Gowça meýdanlarynyň aglabasynda häzir köwneçenli diňe bir gezek kultivasiýa işleri geçirildi. Müňlerçe gektar gowça meýdany derur owa hojalyk tehnikalary dökün we suw bilen üpçün edilmeýär diýip Azatlyk Radiosynyň anonim şertde maglumat beren habarçysy 1-nji iýulda gurrun berdi. Habarçy şeýle kynçylyklary hususanda Daşowdyň ýylanly, Ruhwelent we Görogly etraplarynyň we Lewabyň Darganata we Dänew etraplarynyň kärenetçileriniň başdan geçirýändigini belleýär. Döwlet Owa Hyzmat Edarasynyň tehnika üpçünçiligi tas nola deň. Bu edaranyň işärleri kärenetçilere hiç ýyly kömek berip bilmediliginiň sebäplerini MTZ 80 kysymly traktorlaryň hatardan çykan tekerleriniň her biriniň bahasynyň 25 000 manada durýandygyny aýdyp, munyň üçin döwletde puluň ýokdugy bilen düşündirýärler diýip, onlarça pagtaç bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosu ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň Lewap we Daşowut welaýetlerindäki bölümleri bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda köpçülikligiň gowa çekmek işine Ahal, Balkan, Lewap we Mary welaýetleriniň pagtaçlary 23 martda we Daşowut welaýetiniň daýhanlary biraz giç 27 martda girişdiler. Şol günler resmi media ýurtda gowa çekişine badalga berilip, munyň üçin ähli şertleriň döredilendigi barada reportajlar görkezen mahalynda Lewaply kärenetçiler owa hojalyk tehnikalarynyň üpçün edilmeýändiginden we ekişiň giýja galmagynyň kösenýändiklerini Azatlyk Radiosynyň bu welaýetdäki habarçylaryna gurrun beripdiler. Aradan 10 gün diýen ýaly wagt geçdi. Geçen ýyllarda bolşaly häkimetler ýene perwaýsyzlyk edýärler. Traktor yetmeýär, ekiş ýene giýja galýar. Bu ýyl hem geçen ýylky ýagdaý gaýtalanýar, hatda öňküden hem erwet. Plan borçnamany dolup bilmers diýip alada edýäris diýip anonim şertde söhbetdeş bolan Lewaply daýhanlaryň biri aýdypdy. Şu ýyl Türkmenistanda gowa çekmek üçin 550 000 hektar ýer taýýarlanylyp, geçen ýylda bolşaly ondan 1 milyon 50 000 tonna hasyl ýygnamak göz öňünde tutulýar.